Alişer Sahatov. Alişer Sahatov oturup sine tıkırmağa näme diýdi? Ana durdu Hacifa esker gerek diýdi. Eskere de paluçka gerek diýdi. Maňa da pul gerek diýdi we buna näme etdiler? Bunun pulunu verdiler. Sinop'a akettiler, Sinop'ta kwartira tutup verdiler, kwartirasynyň depozitini verdiler, kwartira pulunu verdiler ve bunu şeýdip şo taýda iýimlediler. Ondan soň bunları bize garşy göreşdirdiler. Görmediňizmi? Atamra Saparov, Alişer Sahatov, Dur Sultany, Ahmet Rahmanow, Nurusi, Eylekisi, Zarina Akhtiyamosi hemmesi topu bilen geldiler. Devetani ýok edýärdiler. Görmediňizmi? Devetani ýok edýärdiler. Murat Kurban'ı ýok edýärdiler. Diýreşi ýok edýärdiler. Murat Kurban bilen Diýreşiň elinde Ferhadyň gany var diýdiler. Topu bilen geldiler. Topu bilen.